bizi diňe muht işçi hökmünde çağada dogurdypdyrlar aýal gyllamada, eýlelenmede. Bizim doglan çağalaram bizi işçi muht işgar hökmünde, muht traktor hökmünde ulandypdyrlar meýdanlarda. 4 aýam mektep görüp okuduk. 4 ay biz meýdanlarda geçirýärdik. Sapak ýok, sapak okuma ýokdy. Mektep ýapylýardy. Kiçik çağalar okuýardy. Ine şu gynançly wakalar nimetdiňçe ýadyňa düşýär-de. Özüňe janyň ýanýa, geçen ýaşlygyňa janyň ýanýa, geçen çağalyk döwrüň çağalyk döwrümüz bolmanyny, çağalykda oýnamanyny şudatlar gynanýar. İliň çağasy alyp, ortaň çağasyna diýende, ortaň ýaly bir oýunçy oýnap, ýa bir lagerlere gidip pedel etmedik çağalar biz. Biz şu ýatlap otursak içimiz oýatalýar-da. Ne şu mertebemiz bizim kiçiklikden, ýaşlykdan basylypdyr, gelipdir.